Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar. Baqy tarap yurdumuz waqy täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlayas. Şugun Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov video maslahat görünüşünü döwlet başçylygyndan geçen ýylyň sentýabr aýyna gol çeken permany laýyklykda dördülen. Türkmenistanyň konstitusiýasyny ütkötmeler we goşmaçylar girizmek bilen bagly teklipler işläp taýýarlamak hemde umumlaşdyrmak boýunça konstitusiýon toporyň mejlisini geçirdi. Salam hormatly adamlar. Hormatly konstitusiýon toporyň agzalary siziň bilşiňiz ýalyna geçen 2019-njy ýylyň 25-nji sentýabrynda garaşly hemişelik bir tarap watanymyzyň durmuşyny aýratýan bir möhüm waka ýagny Türkmenistan halk maslahatynyň taryhy mejlisi bolup geçdi. Şol mejlisde biz ýurdumyza konstitusiýon öwürtmeniň täze tapgyrına bağdala verdi. Garaşly watanymyzyň esasy kanunumuzy kämilleşdirmek baradaky başlanýagy öňe sürdi. Biziň amal aşyrýan öwürtmeniň hem baş maksady jemgyýetimiň we döwletimiň iň ýokary gymmatlygy bolan adama onuň bähiyetine hyzmat etjek häkimetiň wekilçilik edalaryň ýagny Türkmenistan halk maslahatynyň we mejlisiniň işini kämilleşdirmekden ibaretdir. Şeýle kanun çykaryjyk işini amala aşyran edaraň iki palataly guruluşyny öğretmek, demokratik institutlaryň işini hazam ýokary derejelere çykarmakdyr. Bu urda biziň öňümizde ören möhüm hem jogapkärli wezipalaryň durýanyny hem şol wezipalary bolsa döwlet hem jemgyýetçilik durmuşyny mundan beýlekde demokratiýalaşdyrmak üçin zerurdygyny hem öň belläp geçdik. Şoň bilen baglykda biz Türkmenistanyň konstitusiýasyna ütkötmeler hem goşmaçylara giýermek bilen bagly teklipler işläp taýýarlamak hem de umumlaşdyrmak boýunça konstitusiýon topory döretdik. Bu geçen ýylyň 4-nji oktýabrynda onun birinji hem mejlisini geçirdi. Şundan bäri konstitusiýon toporyň 3 mejlisi geçirildi. Onun birinji mejlisinde toporyň iş meýlamasy tasdiklanyp agzalaryň hem öňünde anyk wezipeler goýuldy, şeýlem goramasyl meseleleri kesitlenildi. Şonuň ýaly toporyň meýlamasy boýunça yerine getirilen işler arada hasabatlar dinlendi ve alıp barlayan işlere tercihme geçirip hem taýýarlanan taslama köpçülikin hawara işlerinin çap edildi. Halkımızdan, siyasi partilerden ve jemgyýetçilik birleşiklerinden, dürli pudoklaryň dolanyş idaralarından ve yerli idara guramalaryndan gelen köp sanly teklipleri öwrenmek, tercihmek ve umumlaşdyrmak boýunça Türkmenistanyň mejlisinde döredilen iş topory anyk işler durmuşa geçirdi. Türkmenistanyň mejlisi ýurdumyň konstitusiýasyna ütkötmeler hem goşmaçylar ýerimi hakynda konstitusiýon kanunyň deslapky taslama taýýarlanana ministrler kabineti, degişli ministrlikler we pudok edaralaryndan asnjykly işledi. Ýurdumyň raýatlaryna siyasi partiýalaryň hem jemgyýetçilik birleşiklerinden häkimetiň yerli edaralaryň hem gelip gowuşýan teklipleri kabul etmek, tercihmek we umumlaşdyrmak işini saatlaşyk alyp bardy. Bu işler mejlisiň deputatlaryna, degişli ministrliklerden, pudok we almy edaralaryndan, oku mekteplerinden, siyasi partiýalaryndan hem de jemgyýetçilik birleşiklerinden we raýatlardan gelip gowuşan hem teklipleri nazara almak bilen geçirildi. Konstitusiýon toporyň ýanyna döredilen iş toporyň meýlamasyna laýyklykda Türkmenistanyň konstitusiýasyny ütkötmeler hem goşmaçylar giýermek hakyndaky konstitusiýon kanun taslamasy taýýarlandy. Biz bu arada konstitusiýon toporyň 3-nji mejlisinde hem jik durup geçdi.
Toprağın alıp baran işlerinin neticesinde tayarlanan taslamani köpçülükün havara veriş serişlerine çap edip halkımızı doğru havalı etmek barada karara geldik. Geçirilen bu işleri nazar alıp bizine şun yurdumuzun konstitusiyasını kamilleştirmek bilen bağlı esas meseleleri sizinle ağır alıp maslahatlaşmayı makul bildik. Ne sonra da yazar Türkmenistan'ın konstitusiyasına ütkötmelerine koşmasına giyilmek hakkında konstitusiyonu, kanun deslapkı taslaması boyunca çıkışları dinler. Bir taslama bizim önümüzde duruyan vazifeler esasında hem de gelin teklifler hem hata almakla işler tayarlanıyor. Onun ortaya adamlar onun konstitusyon topluluğun ağları eğer de aranızda çıkış edecek var o zaman elinizi kaldırmanızı haş ediyor. İlk ölen çıkış etmek için Demokratik Parti'nin başlığı Atı Serdar ve söz veriyor. Aynı veriyor. Cumhurbaşkanlığının mertebesi benim arkada prezidentimiz. Berkarar devletimizin bahtiyarlık doğrunu. Türkmenistan bir taraflı mekanizmini sizin ögden görücülükli öğren oylanışıklı hem çün paykası devlet siyasetini üstünlüklü durmuşa geçirip. Ediz vatanımız Türkmenistan'ı. Ötüşlerin önemli yolu bilen belin dereceleri yetireniniz bu yüzden bilen bellep geçmeye ursut vermenizi sizin bu hürmet bilen haişli ders hürmetler kadar prezidentimiz. Edir döwürde mehriban arkadaşımız, yaşlılar, inteligensiyanın vekilleri, dürlü bu doktorda zahmet çeken illeşlerimiz, Halk Maslahatı'nın 2. meclisinde sizin ıglan eden täze siyasi hukuk ve öğretmenin durmuşa geçirýän, ösüş maksatnamalarını tüýsürekden gollaýanlyklaryny, sizin parasatly başlygyňyzda Türkmenistan watanymyzyň mundan meýlekde güllep ösýekdigine inamlaryny we umytlarynyň ullugyny beýan edip, size köp alkışlar aýdýar hormatlar kadar prezidentimiz. Yurdumuz cemiyetçilik kurumları, mehribanlar kadar prezidentimiz, sizin halkın, devletimizin behmetinden alıp barayan tarihi hikmetli beyik işlemleri adamların arasında düşünülmekte, vakı netiket etmekte işten hareket etýänliklerini bellemek bilen, şu hakikati aydıp geçmeki diye ruh hesaplayarız. Mehribanlar kadarımız, herlik fırsatlarını Türkmen toprağının ehli kunjoklarını sürmekte, sizin durmuşa geçiren giyinlerini öldürtmenimizin yurdumuzu durmuş iktidattaydan belin sepetleri yetirmek bilen birlikte, halkın ağın düşünce, ruhu ağın özüşlerine de çumur täsir edenliğini bellep geçmek ören bu sonuçlanır. Sizin parasatlı siyasetinizi vaat etmek, amalaştırılan konstitusyon özgürtmenin mazmununu düşündürmek maksadıyla yerlerde olup, adamlarla duşlarımızda halkın size öz mehriban arkadaşını, berkarar devletine acayip geleceği olan midemiz önemli, ruh veletliğini gördük. Mehribanlar kadar prezidentimiz, iyirleşlerimizin size olan hormat sarpasının, ağzım iyirlik ve cevsinin sinmaz ruhunun öğren belirttiğine göz yetirmek başımızı göğe getirdi. Cumhur hormatlanan milli liderimiz, milli çaktede, halkara derecesinde de, ulu kılıklanma bildirilýän, möhüm ähmeti olan Türkmenistan'ın konstitusiýasyny ütkötmeli we goşmaçylyk ýerinde bilen bagly siýasy hukuk özgürtmesi jemleýici tapgyra yetirildi. Mehribanlar kadamız, bu babatda sizin baştonunuzda giyinlerimli siyasi kurumacılık işleri alıp barılı. Köpçülüklerin düşünülür çareleri yayınlanırlı. Yurdumuzda demokratiyan çoğunlaştırmağa, halkımızın konstitusyon hukuklarının giyinildirilmeğine, milli kanun çıkarıcılık ulgamını kamilleştirmeye gönüktürülen konstitusyon özgürtme barada halkın arasında giyinişlerin, düşüncelerin ve karayışların dörenliğini hayatlık edýän ýagdaýlarda nıhtap geçmek mühümdür. Konstitusyon özgürlüğünün bazı çareleri kuramağı ve geçirmeği siyasi cemiyetçilik kurumları, yerli hakimiyetler, medeni insanperver ulgamlar, hukuk koruyucu idarelerin vekilleri, deputatlar, yaşlılar giňden gatnaşdylar. Müňlerçe adamlar Türkmenistan'ın konstitusiýasyny ütkötmeleri we goşmaçylyk giýdirmek hakynda konstitusyon kanunyny taslamat ara alyp maslahatlaşylaryny, öz pikirlerini we tekliplerini aýtdylar. Demokratik devleti, raýat cemiyetini berkitmäge gönüktürülen konstitusyon özgürtme barada öz oňyn garaşlaryny, bu sonuçlaryny beýan etdiler. Mertebesi bilen arkada prezidentimiz, Türkmenistan bir taraflı mekanizmine, milletler birleşimine yurdumuzun hemişelik bir taraflı hukuk derecesinde ikrar edilmenin şanını 25 yılında giyinden tayarlık görülen döwürde, amalaştırılan konstitusyon özgürtme ayrıtın ähmeti eýip durýar. İki palatyly parlament ulgamına geçmek, kanun çıkarıcılık işini utkoşturmakta Milli Geňeşiň, yani iki palatyly parlamentin döredilmegi yurdumuzda demokratiýany ösdürmekde tarihi ädim bolup,
Bu möhüm vaka Türkmen döwletiniň ýyl ýazysyna altyn harflerle ýazylar. Türkmen halkynyň täze taryhyny şan şöhraty besleýän berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň özgördici, gurucu, döredici milli lider bolan gahryman hem mehriban arkadaşymyz. Size bundan meýlekim ulul üstünlükleri, janyňyzyň sag, nurany ömrüňiziň uzak, bilen başyňyz aman bolmagyny arzu etmäge ursat edip, hormatly arkadaş prezidentimiz. Sizin jemgyýetçilik guramalaryny bildirýän namady öýde. Bundan meýlekde edil watanymyzyň garawaşlyk uruny, wekilimizi ukuyup başarymyzy gaýgyrman işlejekdimiz barada ananyrma ursat bermeňizi ul hormat bilen sizden haýyş edip, hormatly arkadaş prezidentimiz. Sağ ol. Yine de çıkış edecek var mı? Hazır Adalet Ministri Murat Muhammedova söz veriyor. Haydi verin. Şoňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belen sekerде başçy. Siziň parasatly başçylygyňyzda garaşsyz baky bir tarap watanymyz gün taýyn barha kuwatlanýar. Halkymyzyň asuda, parahat, awadan durmuşda ýaşamak üçin döwlet guruluşynyň hukuk bünyady ilgiderli kämilleşdirilýär. Siziň milli kanun çykarjy edaranyň işini döwraplaşdyrmak baradaky başlanýyşlaryňyz syýasy hukuk taýdan uly ähmiýete egedir. Çünkü yurdumuzun kanun çykarjy edarasynyň esasy wezipesi siziň milli gymmatlyklaryňyza esaslanan ykdysady, syýasy başlanýyşlaryňyzy kanunçylyk taýdan üpjün etmekden ibaretdir. Şunun bilen bagly geçirilen hukuk özgertmelerini üstünlikli amala aşyrmak üçin siz Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçalar girilmek bilen bagly teklipleri işläp taýýarlamak hem-de umumlaşdyrmak boýunça konstitusiýa toparyň mejlislerinde bu urda ýerine ýetirilmeli işleri anyk kesgitlap berdiňiz. Hormatly prezidentimiz, bu möhüm işiň dowamında Adalet Ministrligi tarapyndan halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadalaryny hem-de döwleti dolandyrmaň milli we halkara tejribesini öwrenmek esasında taýýarlanan teklipler Türkmenistanyň mejlisinde döredilen iş toparynyň garamagyna ödüllenildi. İş toparynyň mejlislerinde degişli döwlet idaralarynyň wekilleri bilen bilelikde raýatlarymyzdan gelip goýşan teklipler öwrenildi. Kanun çykarjy edaranyň palatalarynyň yktyýarlyklary, wezipeleri, palatalaryň agdalaryna bildirilýän talaplar bilen bagly kadalaryň taslamalary işlenip taýýarlanyldy. Bu işler alınıp barılanda adamın hem de raýatyň hukuklarynyň ve adatlyklarynyň kepillikleriniň berkidilmeginde, döwletiň, jemgyýetiň we raýatyň behwitleriniň deňeçerliginiň saklanmagyna aýraty üns berildi. Bu möhüm hukuk özgertmeleriniň syýasy hukuk ähmiýetini halkymyza düşündirmek, alınıp barılan işler barada raýatlarymyzy ilgiderli habardar etmek maksady bilen degişli döwlet edaralarynyň wekilleriniň gatnaşmagynda edara kärhanalarda, ýokary okuw mekteplerinde harugulukçylaryň arasynda düşündiriş we wagt nesihat işleri geçirildi. Konstitusiýa özgertmeleriniň hukuk bünýadyny ulgamlaýan usulda berkitmek maksady bilen ministrlik tarapyndan kanunçylyga degişli üýtgetmeler we goşmaçalar öz wagtynda girilmek bilen bagly taýýarlyk işleriniň çäklerinde hereket edýän hukuk namalaryny toplamlaýan teljermeler geçirildi. Bu işler häzirki wagtda dowam etdirilýär. Belent mertebeli prezidentimiz, siziň öňden görjülikli hukuk syýasatynyň netijesinde amala aşyrylýan konstitusiýa özgertmeler yurdumuzda döwlet hukuk baradaky baş ugrun köp taraply düzgünlerini üstünlikli durmuşa geçirmekde. Hem de ediz watanymyzyň bundan beýlekem täze belentlikleri çykarmakda ygtybarly hukuk bünýat bolup hyzmat etjekdigine berk ynanýarys. Şoňur hormatlanýan prezidentimiz, siziň hukuk özgertmelerini durmuşa geçirmek hem de milli kanunçylygymyzy kämilleşdirmek barada öňde goýan wezipeleriniňizi ýerine ýetirmek ugrunda ministrlik tarapyndan ähli zeruri işlerin amala aşyryljakdygyna sizi inandyrmaga ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly belen sekerde başymyz siziň janyňyzda ömrüňiz uzak bolsun. Sağ olun. Yine de çıkış edecek var mı? Türkmenistan'ın meclisin başlığı Gülşat Mehmedova söz veriyor. Haydi verin. Şoňur hormatlanýan arkadaş prezidentimiz, siziň paratatly başlanmaňyzda demokratik hukuk we dünýäwi döwletimiz ösüşiň täze belentliklerine galýar. Öz ösüşine hil taýdan täze derejelere galýan ýurdumyzy mundan beýlekde demokratiýalaşdyrmak boýunça siziň öňe süren başlanmagyňyz garaşsyz hemişelik bir tarap döwletimiziň täze taryhyna altyn harflar bilen ýazyljak mühim ähmiýetli waka bolar. Gahryman arkadaş prezidentimiz, siziň ýurdumyzyň kanun çykarjy edarasynyň işini kämilleşdirmek barada öňe süren başlanmagyňyza laýyklykda
Türkmenistan'ın konstitusiýasyna degişli üýtgetmeler we goşmaçylar girmek boýunça işler, hormatly prezidentimiz, sizin konstitusiýon toparyň 1-nji mejlisine tasdiqlap beren guramaçylyk işleriň toplumlaýyn meýilnamasyna laýyklykda alınıp barly. Şunu amala aşyrlayan özgörtmeleriň taryhy ähmiýetini hem-de Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar girmek hakyny, Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň taslamasynyň many mazmunyny ilatymyza düşündirmek boýunça berur işler geçirildi. Yurdumyzyň ministrliklerine, pudaklaryň dolandyryş edaralaryna, idara kärhanalaryna we okuw mekdeplerine müňlerçe wagt nesihat ýygnaklar, ilmi amal maslahatlar geçirildi. Köpçüliklerin habar beriş terişdelerine çıkışlar hem de özara fikir alışmalar kuruldu. Hormatly arkadaş prezidentimiz, 2019-njy ýylyň oktyabr aýyndan bäri konstitusiýon toparyň ýanyna döredilen iş toparyna mehriban arkadaşymyz, sizin oňyň halkara tejribesine we ata-babalarymyzyň döwleti we jemgyýeti dolandyrmakda toplan tejribesine laýyklykda tarih köklerimize daýanyp öňe süren başlangyçlaryňyzy gollap müňlerçe teklipler gelip gowuşdy. Şol teklipleriň ýekejes hem ünsden düşürilmän iş toparynyň ýygyderli geçirilen maslahatlaryna düýpli öwrenildi we ilmi taýdan seljerildi. Şol sanly sizin jemgyýetçilik we döwlet durmuşynyň wajyp meselelerini halk köpçüligi bilen geňeşip çözmek babatda halkymyzyň tarih tejribesinden göz açalyan taşyryňyza laýyklykda hem de sizin ýakynan gollaw bermeňiz bilen iş toparynyň ýurdumyzyň vilayetlerine hem göçme maslahatlary geçirildi. Gahryman arkadaşymyz, ýurdumyzyň kanun çykarjy wekilçilik idarasynyň 2 palataly guruluşynyň döredilmegi bilen bagly halkara tejribesini öwrenmek hem de Türkmenistanyň konstitusiýasyna giziljek üýtgetmelerin we goşmaçylaryň türkmen halkynyň asyrlaryň jümmüşinden göz açalyan demokratik ýörelgeleri bilen sarlaşygyny emele getirmek iş topar tarapyndan alınıp barılan işleriň ödeni düzdü. Bu işler alınıp barylany sizin döredip beren şertleriniz bilen sany aratnaşyk ulgamyň mümkinçilikleri giňden peýdalandy. Hormatly prezidentimiz, sizin her bir Türkmenistanlyň pikirini öwrenmek, olaryň öz tekliplerini bermek üçin ähli mümkinçilikleri döredip bermeňiz bilen halkymyzyň işçi gatnaşmagyna taýarlanan konstitusiýon kanunynyň taslamasy bilen esas kanunymyzdan bir madany ayırmak, 3 madany goşmak we 27 mada degişli üýtgetmeler we goşmaçylar girmek teklip edilýär. Mehriban arkadaş prezidentimiz, sizin ýurdumyzyň parlamentiniň ornuny ýokarlandyrmak we täýärliklaryny giňetmek maksady bilen öňe süren başlangyçyňyzyň halkymyzyň arasynda giň seslenme döredilýändigini, özgörtmeleri ilatyň uly gyzyklanma bilen işçi gatnaşandygyny we dol gollaw we eýe bolýandygyny ýene-de bir gezek noktap geçmek dileýär. Munyň özi sizin türkmen halkynyň asyrlaryň synagyndan geçen adalatlylyk, deňlik, insanperwerlik görelgelerinden ugralýan döwlet siýasatynyň netijesinde arzyr halkymyzyň sizin töwereňize hassa mäkän jefleşýändigine we ýurdumyzda emele gelen bu bütewlüň miýdemezdigine ýene-de bir futnama bolmak bilen sizin döwlet adam çüýndir diýen insanperwer ýörelgäňiziň onu durmuşa geçirmäge gönükdirilen hem de ýygyderli amala aşyrlayan parasatly siýasatyňyzyň dabaralanmagyna aýdym şaýatlyk edýär. Bilent mertebeli prezidentimiz, şu pursatda ýurdumyzy mundan beýlekde demokratiýalaşdyrmak, döwleti dolandyrmak, demokratik ýörelgelerini kämilleşdirmek bilen bagly esasy kanunymyza degişli üýtgetmeler we goşmaçylar girmek boýunça işleriň guramaçylykly geçirilmegine ähli mümkinçilikler döredip bereniňiz üçin mehriban prezidentimiz, size köp sag bolsun aýtmaga ruhsat bermeňizi uly hormat bilen taýyş edýärim. Gahryman arkadaşymyz, sizin janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, mertebeňiziň mundan berent bolmagyny, ata watanymyzyň güllä besme uğruna durmuşa geçirýän beýle işleriňiziň rowat bolmagyny tüý sürekden arzu edýär. Sağ olun. Hormatly adamlar, ýeňde araňyza çykyş etjek bar. Ýok. Sağ olun. Hormatly konstitusiýon toparyň agzalary. Türkmenistanyň konstitusiýasyny üýtgetmeler hem goşmaçylar girýän hakyndaky konstitusiýon kanunyň taslamasy halkymyza da uly gyzyklanma döretdi. Da gelip gowuşan bir teklipleri öwrenmekden de umumlaşdyrmak boýunça konstitusiýon toparyň ýanyna döredilen
İş toporunun maglumatlarına göre bugün parlamentimizde Türkmenistan'ın milli genişliği deyip atlanırmak varadaki tekliği ola münglerçe rayetimiz maslahatlarda hem köpçülükün haber veriş hem seyircilerine çıkış etti hem de tekliflerini verdi. Milli parlamentin iki palatalı kuruluşunu döretmek, onun hem palatalarını halk amaçladı ve meclis deyip atlanırmak varadaki hem teklif giyin hem golluğu iyi bolluğu. Olmakta konstitusyon topluluğun ağaları. Parlamentimizin halk maslahatı palatasının düzümlü emele getirmek boyunca vilayetlerden ve Moskova şehrinden vekillerin sani onları saylamanın hem de bellemenin tertibi halk maslahatının ağalarına dalaşkarlara bildirilen taraflar onların ihtiyarlık mühlütleri vardı. Konstitusyon kanunun taslamasında beyan edilen kadrların doğru hem kullanımı taslama tayarlanan rayetlerinin tekliflerinin nazara alınan hem suutnamadır. Onun halkara tecrübesi esasında hem de vilayet, aşgabat, şehir halk maslahatının ihtiyarlıklarını giyin ağrını yukarılandırmak ve halk maslahatının düzümünü emele getirmeye hukuku olan yerli vekilcilik idareleri hükmünde cemiyette onların orunu berkitmek maksadı ölen halk maslahatının düzümünü emele getirmek taslamada beyan edilen tertibine köp sani rayetler makullap öz tekliflerini verdiler. Konstitusyon kanunun taslamasının 78. maddesinde halk maslahatının düzümüne vilayet, aşgabat, şehir halk maslahatının meclislerine girliğin ses verme arkalı her vilayetten hem aşgabat şehirden sayılanan 8 vekil ağza bolup giriyor. Onları sayılamanın tertibi kanunla kesiklenir. Deyip kanun beyan etmek hem teklif edilir. Bir teklifi maksada layık azaltıyor. Şununla hem birlikte bir kanunun hem taslamasını beyan edilen şol bir adamın bir vakitte milli parlamentin iki palatasına da sayılanmağına ve hem işlemağına yol verilmeyen o arada hem kadanın mehran halkının doğru olduğuna münasip bulunduğunu belirlemek istiyor. Benim bir kadanın esası kanunumuzda girdiğinde yolumuzda demokratik başlamışlar. Hem de durmuş adaletlerini üpçün etmekte zirur deyip hesap ediyor. Halkımızın asırdan, sinandan geçen durmuş adaletli yürürlüğünü teyademe muanımanlığıyla bağlaştırmakta onun mühim hem ehemmiyetinin bolcaktuğunu ananıyor. Olmadı konstitusyon topluluğun ağaları. Konstitusyon kanun taslamasında beyan edilen milli genişin palatalarının meclislerini geçirmeyen. Onların ihtiyarlıklarına değişti meselelerin anık kadalarını hem kollap münglerçe teklifler geldi. Yani bir mesela konstitusyon kadalarda anık beyan edilmiyor yurdumuzda parlamentarizmi göstermek neticede olsa kanun çıkarıcı devlet idaresinin işini dürün talana layık yolu koymak için oğlu şartlar dörüdür deyip fikir ediyor. Neyim şununla birlikte halk maslahatının ağalarının sayılarını belirlemek, ihtiyarlıklarını doğru aydınlaştırmak boyunca teklifler bolmadı. Şol teklifler esasında iki belirli 80. maddede beyan edilen halk maslahatının ihtiyarlıklarının sanını halk maslahatının ağalarının sayılarını belirleyen diyen 4. bendi. Koşup bunu hem halk maslahatının ihtiyarlıklarına berkitmek teklif edildi. Biz bu teklifleri kabul etsek hep maksada layık bolurdu deyip fikir ediyor. Halk maslahatının ağalarının birinci sayılarını belirlemek hukukunu olsa Türkmenistan'ın prezidentine vermek teklif ediliyor.
bir hem düzgünleri konstitusiyon kanunun 6. bölüğünü beyan etsek doğru olur deyip hem hesap ediyor. Men konstitusiyon kanunun taslamasında kanunları kabul etmeyen hem tertibini anlık hem kesitleyen kadıları makullap mehrivan halkımızın köp sağını tekliflerin hem gelip qoşonluğunu belirlemek isteyer. Sebebi taslamada beyan edilen kadılara layıklıkta meclisin kabul edilen kanunlarının halk masalının qaramağına makullama üçün verilmek. Şol hem kanunları umumi devlet bekitlerini ehli zattan yukarıda koymak hem nokta nazarından qaralayanını görkürüyor. Bunun öyle devletimin hem cemiyetinin bekitlerini bir yerinin işini sağlaşmağa gönüktürülen iki palatanın utkoşuklu işime vakitte hem maksada layık bulur deyip hem fikir ediyor. Hem şununla bağlıkta bir belirli 83. maddede gelip qoşun teklifte esasında Türkmenistan'ın kanuni halk maslahat tarafından red edilen halatına palatalar tarafından alalaştırıcı topor dürüdülüp bilirler ve hem şundan son kanun meclis tarafından gaytadan seyredilmeye değişli bolup duruyor. Deyilip beyan edilse yerlikte olur hem de bir meselenin has aydınlaştırır. Hormatly konstitusiyon toporun ağaları. Konstitusiyon toporun hem şunki meclisinde biz devletimizin kanun çıkarıcı vekilçilikte hem idarasının işini kemilleştirmek boyunca badalga verilen özgürlükler hem durmuşa geçirme uğruna anlıp varan hem işleri varadaki malumatlar ve hasavatları dinledik. Türkmenistan bir taraftan mekaniyet ilan edilen şehirle milli parlamentimizin iki palatalı kuruluşun hem dörüdülme ulan bağlı esası kanununda ütkötmeleri ve hem koşmasını giyirmek boyunca anlıp varılan hem işleri mehrivan halkımızın yakinen katnaşanlarını ve hem bir özgürlükleri giyinme kullananlarını kanaatlanmak bilen belirlemek isteyen men yolumun cemiyetçilik, siyasi durmuşunda mühim tarihi vaka olan kanun çıkarıcı vekilçilik idaranın işini neticelerini ve milli parlamentin ordunu yukarılandırmaya gönüktüren bu işten hem kurumuşluklu geçirilmeyen hem işten katnaşan adamdan eklinden minnettarlık bildiriyor. Türkmenistan'ın konstitusiyosuna ütkötmeler hem koşmaçalar giyirmek hakkındaki konstitusyon kanun taslaması tayarlananı devlet kuruluşunu bununla birlikte kemilleştirmek maksatlarından öz milli ösüş yolunu toplan tecrübemizden onun hem halkara tecrübesinden uğur alındı. Neşon orada ben Türkmenistan meclisine şu kanunun kabul edilmemle bağlı hareket eden milli hem kanunçuluğunu tercihime geçirmek hem de değişli ütkötmenin hem koşmasını giyirmek konusu hem alıp varan işleri devam etmeyi tavsiye ediyor. Hormatly konstitusyon toporun ağaları. Yurdumuzun kanun çıkarıcı idarasının işini doğru vakıyalı getirmek, milli parlamento Türkmen cemiyetinin ehli kattaklarına vekilçilik etmeye, doğru mühim meselelerini çözmeye, kanunları işlep, tayarlamakta, durmuşa geçirmekte işlerin yağdayını düğüplü olundurmaya yardım eder. Sayılı uçularım. Deputatlarla hasısınçlıklı katnaşıklarını kanunların ve milli maksatnamaların yerine getirirse neticeli gödökçülü yolu koymak için kuvvet şertleri dörüdür. Parlamentin kanun çıkarıcılık işini hiltaydan tədəm derece çıkarmaya da mümkünçülük verir. Ne şehirlikte yurdumuzun parlamenti giyin borçları ve maksatlıklar olan umumi milli vekilçilikli idara evirler. Bu olsa devletimin ve cemiyetimin durmuşunu demokratiyalaştırmakta mühim ehemmiyetli işleri hükmüne tarihe girer. Hormatly konstitusyon toporun ağaları. Türkmenistan bizim ata vatanımız. Konstitusyon bizim esas hem kanun.
konstitutsiyamyzda biz jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatly adam diýip kesipdirdik. Adamy goramak, gollamak, oňa hyzmat etmek, döwlet häkmet edadan baş hem wazipeler diýip beýan etdi. Bu bizim döwlet siýasatyny kesipleýän esas hem kadalardyr. Bizim täze parlament ulgamyna geçmek barada hem başlanýanymyz hem esasy kanunymyzda beýan edilen hem şu kadalardan gelip çykýar. Konstitutsiyamyzda kesipleýän esasy uglama boýunça öten bir karar hem döwletimizi geljekki nesillere miras kaldırmak bizim her ýerimiň mukaddes borjumyzdyr. Hormatly mejlise gatnaşyjylar. Bizim şuňyna aral maslahatlaşan konstitusiýon kanunyň taslamasy boýunça edilen çykyşlarda ýolunyň kanun çykarjan wekilçilik edarasynyň iki palataly ulgamyny döretmek bardy. Öňe süren başlanýanymyzy mehriban halkymyzyň doly gollap amalaşylan konstitusiýon özgürlükleri işleňem gatnaşanlary aýdym görünýär. Taslamada ministrliklerden, podoklan dolanýyş hemde alma idaralardan, jemgyýetçilik birleşiklerinden we raýatlardan gelip goşan teklipler doly göz öňünde tutulupdyr. Konstitusiýon toparyň agzalary hem değişik döwlet edaralarının hem de jemgyýetçilik birleşikleriniň wekilleri tarih häkmetli möhüm işleri ýerine ýetirdiler. Alyp baran bu işler barada biz konstitusiýon hem toparyň mejlisine jik gurrun etdik. Şoňa görä Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar girmek hakyna konstitusiýon hem kanun taslamasy boýunça işler umumyň tamamlanýyp hem hasap etmeli. Konstitusiýon kanun taslamasy boýunça ýolumyň welaýetlerinde, etraplarda we şäherlerinde Türkmenistan halk maslahatyny nowatdaky mejlisine hem gatnaşjak wekiller bilen aral hem maslahatlaşmalary geçirmeli. Sonra onu halk maslahatyny nowatdaky mejlisine hödürlemeli we makulan halatda Türkmenistan mejlisiniň hem garamagyna bermeli. Umumyň konstitusiýamyzy kämilleşdirmek boýunça geçirilen işler halkymyza doly hem ýetirmek boýunça işleri dowam etmeli. Men garaşsyz hem işler bir taraf döwletimizde geçirilen konstitusiýon hem özgürlükler adamyň hem raýatyň Türkmenistan konstitusiýasynda kepillendirilen giň hukuklaryny we azatlyklaryny üpçün etmäge ýardam eder diýip gazaplaýar. Konstitusiýon toparyň onuň ýanyna döredilen iş toparyň hem agzalaryny bolsa öz işlerini mununa beýle sağlaşykly alyp hem barjaklyklaryny hem de öňde goýulan hem wazipeleri agran hem ýerine ýetirjekliklerini hem ber ananýar. Hormatly konstitusiýon toparyň agzalary. Häzir men Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeli hem goşmaçylar girmek hakyna Türkmenistanyň konstitusiýon kanunyny hem taslamasyny makullamak we Türkmenistanyň halk maslahatyna hödürlemek hakyna hem konstitusiýon hem toparyň kararynda gol çekjek. Hormatly adamlar, hormatly konstitusiýon toparyň agzalary, ýani hem belli kişini ýalap hemme teklipler ne Türkmenistanyň konstitusiýon kanunyna da girdi. Eğerde başka soruňyz bolmasa onu bizne şonuň bilen Türkmenistanyň konstitusiýasyny hem kämilleşdirmek boýunça konstitusiýon toparyň iň soňky 4-nji mejlisini geçirip gutorýar. Men esasen hemisiň her ýyly bir jan sağlygy hem alyp baran işlerinde bundan hem beýlekem ulusmyklary arzu edýär. Sağ bolun. Ýene ortada Türkmenistanyň konstitusiýon toparyň karary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar girmek hakyna Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň taslamasyny makullamak we Türkmenistanyň halk maslahatyny ködürlemek hakyna.
Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň dipkili ötüşini üpçün etmek, demokrasiýany we halk häkimetdigini hasam östirmek, döwlet häkimet idaralarynyň işini kämilleşdirmek arkaly halkymyzyň awadan bagtyar durmuşyny üpçün etmek orduny alınıp barlayan taryhy işleriň şäginde Türkmenistanyň konstitusiýasyny kämilleşdirmek boýunça öňe sürülen başlangyçlaryň esasyna dördülen Türkmenistanyň konstitusiýasyny ütkötmeler we goşmuşlary girmek bilen magly teklipler işläp taýýarlamak hemde umumlaşdyrmak boýunça konstitusiýon toporyň mundan beýlek konstitusiýon topor alyp baran işlerini hemde ähli halk tarapyndan aral maslahatlaşmalaryň netijesinde taýýarlanan Türkmenistanyň konstitusiýasyny ütkötmeler we goşmuşlary girmek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň taslamatyny umumlukda maqullamak we onuň kabul edilmegini üpçün etmek maksady bilen konstitusiýon topor karar edýär. Birinji, Türkmenistanyň konstitusiýasyna ütkötmeler we goşmuşlary girmek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň taslamaty boýunça işleri umumlukda tamamlanan nip hasap etmeli. İkinci, Türkmenistanyň konstitusiýasyna ütkötmeler we goşmuşlary girmek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň taslamaty boýunça ýurdun welaýatlaryna, etraplaryna we şäherlerine Türkmenistan halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine gatnaşjak wekiller bilen aral maslahatlaşmalar geçirmeli. Üçüncü, Türkmenistanyň konstitusiýasyna ütkötmeler we goşmuşlary girmek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň taslamatyny Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine ködürlemeli. Dördüncü, Türkmenistanyň konstitusiýasyna ütkötmeler we goşmuşlary girmek hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň taslamaty Türkmenistanyň halk maslahaty tarapyndan maqullanan halatyny bu konstitusiýon kanunynyň taslamatyny Türkmenistanyň mejlisiniň garamagyna ködürlemeli. Türkmenistanyň prezidenti konstitusiýon toporyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň mejlisiniň ýolbaşçylary we deputatlary parlamentlaryň ýolbaşçylarynyň şuwun açylan 5-nji dünýä maslahatynyň 1-nji bölümine gatnaşdylar. Online görnüşine geçen bu maslahaty parlamentary birleşigi tarapyndan Awstriýanyň parlamentiniň we Birleşen Milletler Guramatynyň hyzmatdaşlyk etmegine gorolly. Formatnaşylar interaktiv sehotaşlykda parlamentary hyzmatdaşlygyny güýçlendirmäge, häzirki dünýä wekimlerine garşy durmagy we 2030-njy ýyla çenli döwürde durnakly ötüş wawatyny, gün tertibini ilerletmäge degişli meselelerin giň toplumyny ara maslahatlaşdylar. Gender dengligini we zenanlary gollamagy durmuşa geçirmek, ýaşlaryň syýasy we parlament işlerine gatnaşmagyny işçiňleşdirmek boýunça iňgowy dünýä tejribeleri şöhlenendirilýän hasabatlar dinlenildi. Yer ýüzünde howanyň ütgönmegi bilen baglanyşly adatda nasar ýagdaýlar çykyşlaryň aýratyn mogdy boldy. Mälim oşaýaly ýurdumyň halkara durmuşynyň meseleleri boýunça düýpli çemeleşmeleri hormat prezidentimiň Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň sessiýasyny beýleki ýokary forumlarda eden resmi çykyşlaryny anyk beýan edildi. Häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözmäge gönükdirilen halkara parlament hyzmatdaşlygyny berkitmek Türkmenistanyň dünýädäki syýasy diplomatik işiniň möhüm bölegi bolup çykýar. Hormat prezidentimiň belleşýäli bu ugurdaky işler halkara gurumalary bilen netijeli hyzmatdaşlygy giňertmekde, ýurtlaryň we halklaryň arasyndaky hoşnetli goňşulyk we dostluk gatnaşyklaryny ösdürmekde möhüm orny eýelýär. Häzirki günlerde sany ulgam arkaly giň ýerimde geçirilýän maslahatlar işçiň häýaty wesenýär. Olarda Türkmenistan bilen gatnaşyklaryň ösdirilmegi bilen bagly meseleler aýratyn üns berilýär. Iqtisadi we ilmi-tehnik hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümetara Türkmen Rumin toporunyň sany ulgam arkaly geçiren gepleşikleri netijeli häýaty bilen tapawutlandy. Maslahata gatnaşylar Söwda iqtisady ulgamda Türkmen Rumin hyzmatdaşlygynyň ileri tutulýan meseleleri boýunça pikir alşyp, gatnaşyklary çoňlaşdyrmak we özara harit dolanşygyny artdyrmak üçin uly kuwatyň bardygyny belediler. Ýurdumyzyň başyny başlaýan tevkid we halkary ähmiýetli, giň möşürli taslamalaryny nazara almak bilen tenagat puwdagy, ilmi tehnologiýalar, şeýle hem energetika we ulgamy hyzmatdaşlygyň geljegi uly ugurlarynyň hataryna görkezildi. Şunun bilen baglylykda iqtisady we ilmi-tehnik hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen Rumin hökümetara toporunyň ähmiýeti nagtaldy. İki taraplaryň maslahatlaryň geçirilmeginiň dürli ulgamlarda işur gatnaşyklary işeňleşdirmek üçin uly ähmiýete eýdigi bellenildi. Türkmenistanyň we Birleşen Arap Emirlikleriň Söwda senagat edaralarynyň ýolbaşçylarynyň sağly ulgam boýunça geçiren duşlary iki dostlukly ýurdun arasynda gatnaşyklaryň ýokary depgine eýe bolýanyny görkezdi. Dürli ugurlar boýunça hyzmatdaşlygy ösdürmek gepleşikleriň esasy meselesine öwrüli.
Hormatly adamlar, olsa yurdumyzyň welaýatlaryny we paýatymyz Aşgabatda 19 awgustda saat 20-den 20 awgustda saat 20-şe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gurulugynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan welaýatyny azken bulutly hawa bolup gün nordon tilis kuntu 8-13 metr, käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 22-27 gradus mayl, günnüdine 33-38 gradus ıssy. Kenarky taraplaryna bolsa 28-33 gradus mayl bolar. Ahal welaýatyny az bulutly hawa bolup gün nordon tilis kuntu 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 20-25 gradus mayl, günnüdine 32-37 gradus ıssy bolar. Mara welaýatyny açyk hawa bolup Demirabad gün nordon tilis kuntu 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 17-22 gradus mayl, günnüdine 32-37 gradus ıssy bolar. Lewap welaýatyny açyk hawa bolup Demirabad gün nordon tilis kuntu 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 17-22 gradus, günnüdine 31-36 gradus mayl bolar. Daşawud welaýatyny az bulutly hawa bolup Demirabad gün nordon tilis kuntu 8-13 metr ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 16-21 gradus, günnüdine 31-36 gradus mayl bolar. Paýatymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup gün nordon tilis kuntu 10-13 metr ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 22-24 gradus mayl, günnüdine 35-37 gradus ıssy bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmany arşylýar. Edit watanaşlar, şu günler howanyň düdümini tozan bölejikleriniň möçberiniň gadydan 18 göterim artmagy bilen baglanşykly. Häzirki wagtda hawa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirlerini öňüne almak üçin agaz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mähkwan eleşler. Bu günleri berk berja etseňiz, ýylyň islenlik basynyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähkwan adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýahla wagtlarda tüşeretsenýär. Ýahla tüşen özüni bolsa halkyň bähwidi, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun,